Saudy Arabistan paşalygynyň Erriýa şeherinde 56-njy halkara himi olimpiadasy geçirildi. Bu halkara bätişigine 87 döwletden jemi 387 okuwçy. Şol sana ýurdumyzdan Aşgabat şeherindäki ýürütülüşdirilen umumy bilim berýän mektep internadynyň zekinli okuwçylarym işiň gatnaşdylar. Bätiş gatnaşan mektep internadynyň 11-nji sınıf okuwçysy Jumayev Rüstem we 12-nji sınıf okuwçysy Atajanowa Aýgül kümüş medaly, 11-nji sınıf okuwçysy Döwletow Diyar we 12-nji sınıf okuwçysy Akmuradowa Jeren bürünç medala münasip bolmagy başardylar. Mektep okuwçylarynyň bu awryl halkara bätişigine baýrakly orlara münasip bolmaklary, hormatly prezidentimiň ýaş nesli bardaky ýygyderli aladarynyň hemme taraplyn bilimli, intellektual we ruhtaýdan ösen watan söýji ýaşlar terbiýelep ýetirmek meselelerini berýän hemişelik ünsüniň pehim paýhas ummany magtym ulup ýylyny gazanlayan nowatdaky netijelerdir.